Alo. Alo. Essalawmaleýkum mähriban tomaşaçylar. Men sizi mawy ekranyň öňünde hoş gördüm. Sizem meni mawy ekranyň içinde hoş gördüňiz. Siz bilen täze gepleşigimiz Jaňlaş ýöredik. Elbetde, biziň ilkinji myhmanymyz iň bir wliýatelnyý biznesmen Akbäbek Nazarowna. Da ta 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 ta. Nämäň biznesmeni? Biznes ledi. Hä, hä, biz biznes Lady diýilýär-ä, hä? Hawa. Men men biznese kän düşünmän sen. Men Biz a, täzeden. Biziň ilkinji myhmanymyz biznes lady Akbäbek Nazarowna. Nämäň Akbäbek? Sen orsmy? Akbäbek Nazar. Üçünji popytka. Biziň ilkinji myhmanymyz iň bir wlýatelnyý biznes lady Akbäbek Nazarowna. Tak nada hlopat, tak nada hlopat. Hoş gördük. Ilkinji myhmanymyz siz. Gözüňize gelýärmi? Oçin priýatno, mine do togo stepeni priýatno. Indi, şerti bilen a tanyş däl, şeýlemi? Men bilemok näme üçin meni çagyrdyň. Ýörite şert bilen tanyş edýän. Häzir men siz üçin 5 sany sowal taýýarladym. Ýöne bu sowallaryň jogabyny siz bilýäňizmi, bileňzokmy hiç hili meň üçin gyzyklandyranok. Ýöne siziň, ýagny telefonyňyzdaky dostlaryňyz bilmeli. Men muny özüme alýan indi, boldy. A blokdan açyp beräýiň. Hawa. Onnoň sorag beremizde, meselem, men haýsy ugurdan sorag berdimmi, siz şol ugurdan Kim dostuňyz bar bolsa pikirlenýäňiz, jaň et diýýäňiz, menem jaň edýän. Hany ol bilmedimi? Sizden on sekunt alýan. Obşem 60 sekunt wagt berýäs bir sowallara. Wmesте со звонком? Hawa, ýok, umuman wmesте со звонком. Ну, звонки, гудки же идут же там, оно же тоже время занимает. Haý, haram edibem toram. Ine, bir zat bar. Bärsi biznes däl, bärsi şou biznes. Şonuň üçin Şou biznes bolsa-da sen meni mugt çagyrdyň. Hä, garaş häzir, onda men häzir oň deregine men seň zatlaňam reklama edip berjek. Ýok, ýok. Bor. Men men şony eşitjekdim. Indi, umuman şerta düşündiň, dogry dälmi? Häzir esasy sowallara geçmäkäk, gepleşigimize başlamakak. Biznes näme? Şo barada gysgajyk diýjek bolýanym, men biznese geçip bilermi? Şou biznesden prostoý biznese. Ты должен быть счастлив. Orusça gürlejek. Ты должен быть счастлив, что ты родился в Туркменистане. Самое лучшее налогообложение в нашей стране. Самые лучшие кредитные ставки в нашей стране. Завис? И ты сейчас пожалеешь, что ты не раньше начал заниматься бизнесом. Ladno. Onda şu ilkinji gepleşigimiz we iň soňky gepleşigimiz. Men mundan soň biznese başlaýan adamlar. Gurluşyk edip başlaýan. Indi. Diýjek bolýanym, öz biznesiňiz barada ak tama bilýän, ine ýörite uly bazar. Ak tam, o taýda öýüň bir jaý saljak bolsaň, ähli zat şo taýdan bitýär. Hakykat. Marketler. Ýok. Bar marketler. Bar. Toý, toý zallar bar, marketler bar. Umuman ýük özüňiz nädip ýetişýäňiz men şoňa haýran. Men özüm haýran. Özüň haýranmy? Özüm haýran. Instagramda ýöredýän ýene. Nado umetь делегировать свои полномочия. Nado dowerять людям. Nado, nado umetь делиться. Bravo. Ene. Nado umetь. Тогда поделитесь со мной бизнесом. Чё? Поделитесь? Пополам 50 на 50. Всё. A sen näme biznes planyň barmy bilen? Neme Köp işleýän akylly däl, dogry işleýän akylly diýýär-de. Dadadadan, dadam. Esasy soraglara başlaýas. Poýehali! Ilkinji sorag. Bar ünsüňizi jemläň. Daway. Bolýa, bolýa, gwori daway. Leonardo da Winçi-ni bilýän. Belli kartinasy. Bilýän. Ýok, bilýän, bilýänsiňiz. Näme, näme Mona Lisa. Da. Mona Lisa. Nazywajte şu Jakonda. No, Jakonda diýilýär. Näçe ýylda çekýär? Oý. Ýok, ol häzir ol sorag däl ol. Men umuman aýdýan, esasy sorag. Leonardo da Winçi Mona Lisa suratyny şoň esasy bir detalyna, ýagny dodagyna palança ýyllap çekýär. Näçe ýyllap çekýär? Mnogo. Mnogo, mnogo. Mnogodygyny hemmesem bilýär. Mnogo. Gitdikmi? Dost telefon. Haýt. Haýt, haýt, haýt. Ты сам можешь звонить? Нет, я, я, я контакты посмотрю. Indi şul ugurdan kim tanşyňyz bar? Ýuliýa. Ýuliýa? Meň partnýorym po ozdorowitelnemu centru. Bir jaň eden adamyň ikinji sapar jaň edip bolýar näme? Ýok, Ýuliýa. Ýuliýa. Ýul. Da öz balyny özüm jaň edip. Boldy bu. Ýuliýa haýsy? Parikmaher? Ýok, Ýuliýa Altyn Asyr. Ýuliýa Parikmaher? Ýuliýa Parikmaher tanşym da bar, Ýuliýa Altyn Asyr. Altyn Asyr. Ýuliýa Altyn Asyram bar. Ýuliýa Altyn Asyr. Jaňlaş. Pahyryň bar, habary ýok meniň jaň etjegime. Bystro, bystro skaz. Юль, привет, как дела? Давай быстро, быстро отвечай. Я сейчас на одной передаче. Э, сколько лет э, Леонардо да Винчи рисовал губы Моны Лизы? Ой, это безумное количество лет, 10, наверное. Boldy. Ну, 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 не, ну, не год, не два, он больше пяти лет рисовал. Ну, конкретнее надо. Давай, я сейчас положу, положу трубку, ты быстренько в Google зайди, посмотри. Давай, пока. Men eýýäm ol jogaby kabul etdim-ä, on diýdi-ä. Onmy, dogrumy? Ýok, on diýdi. Men ol dogry aýtsyn, ýalňyş aýtsyn, Google näme, o nirde bar olar ýaly gezellik? Nirde, indi sen oňa jaň edip bilmeýäň-ä. Hä, şeýlemi? Hawa. Aý, on ýyl diýen bolsa, on ýyldyr-da. Näme, sen ol bir stavka goýup bor. Stavka goýup bor. Aýtjak kän, sebäbi golaýlady. Golaýladyň. Indi sizde ýagny 60 däl-de 50 galdy. Bilmedi. Dogry dälmi? Dogry däl. Näçe? Menem bilemok ony. Siz bilmeýäňiz, wot bilmeýän bolsaňyz, wot ine görýäňmi, şu bilmäne men mümkinçilik döredýän. Özüňiz bilmeli eken, okalmak gerek. Menem haýran galýan şu zatlara. Indi Ты еще этот по ядерной физике задай вопрос. Нет, почему? Почему? A, ýeňiljek abi. Ony näme ýeňiljek şkoldaky program? Ýuliýa jaňa diýýär. Bolýa. Biz häzir ýöne bu jogabyny dogry aýtsa. Da. Ýul, çö. Alo. Почти 12. А что сразу не сказала? Они уже сказали, что они 10 лет уже приняли за правильный ответ. Теперь он сидит, мне мозг делает, что, конечно, говорит, Google, говорит, можно говорит, так легко говорит, все узнать. Говорит, надо было говорит, хорошо учиться, он меня вообще опозорил. Сидит, ржет надо Ýok, мной. boldy indi. Я не сказала год, два, три, я вам сказала, что до хера долго еще рисовал. Угадала. Это было Почти вы угадали, молодцы. Почти вы узнали, почти знали, да. Спасибо. Да, да, во- да, да. Не, вы молодцы, молодцы. Все нормально. Боля, давай. Да, а, привет от Леонардо да Винчи. Давай, пока. Дорогая diýdi. Hawa-da bize soragyň jogabyny bildiňiz. 60 sekuntlygyna-da galdy. A biz sizi gutlaýas. Spasibo. Indi ikinji sowala geçip bilýäsmi? Ikinji sowala geçýäs. А я могу опять Юле позвонить? Она самая умная среди моих этих э, знакомых. Ay, Şondan başga bana tolkamadyk. Ýok, Ýuliýa, Ýuliýa, Näme üçin? Ýuliýa indi jaň edilmeýär. Näme üçin? Ikinji sowal. Şu wagt iň bir izwes napitok näme napitok? Coca-Cola. Coca-Cola. Indi sowal. Coca-Cola reňk goşmadyk bolsalar, haýsy reňkde bolardy? Ýaşyl. Berekella! Ýöne maňa haýry ýok. Jaň edýäs. Kime? Dostuma. Kime jaň edýäs? Bilmän aýdýan Ýuliýadan. Ýuliýadan başga hiç kim bilenok-a. Ýok, ýok. Ibelasy telefonyň alandan Ýuliýa diýdiň-de. Потому что кроме нее никто ничего не знает. Indi Gulýa jaň etsek näli? Kim ol Gulýa kim? Azat eje syn nowy. Azat eje А ему можно позвонить, Сын да. новый. Да, да, ему можно позвонить. Ýo, dur nowy syn ço. Täzelikde çagasy boldumy näme? Azat Ýok, ol nowy telefon diýip. Nowy telefon diýip. Ha, onu nowy telefon diýip ýazdy ony, nowy diýse. Ну я же быстро пишу, они мне говорят, типа, «Да Ýok, men dogrudan seret muňa. Azat Ejeş syn nowy. Tagda poýehali Azat Ejeş syn nowy, держись. Jaňlaş. Ой, он, я ему 20 лет, наверное, не звонила. Он сейчас удивится, что я не звоню. Bol, olam bir aslynda ýapylypdyr ama. Да потому что pahyrlar, annalar ony şony jaň etdim men oňa. Tak. Aa, Aýgül doş Serdar, Serdar gurluşyk. Daway, można ýo. Aýgül, Aýgüle jaň edäýli, daway. Serdar gurluşyk. Serdar gurluşygyň gyzjagazy. Ha, şoňam gyzy. Serdaryň gyzy, hawa. Şaý, oňa-da reklama etdik. Hawa. Bolýar. Prosent wazmem. Ene. Gitdik. Алло, Айгуль, привет, как дела? хорошо, какой Ничего, спасибо. Айгуль, извини меня, здесь идет передача одна, этот, он мне, Марат, мало вопросы задать. Скажи, пожалуйста, Кока-Кола, если бы не покрасили его в коричневый цвет, ты не помнишь, какого цвета он был? Должен был быть. Быстро только отвечай. Как? Ай, я не знаю. Как не знаешь? Давай я тебе подскажу, они мне не разрешают подсказывать. Не-не-не-не-не. Давай, подумай хорошенько. Ладно, этот, я сейчас положу трубку, ты подумай, потом перезвонишь. Google посмотри, там что угодно, давай. Давай, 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 быстро. Заново, заново задать Давай. Кока-колу. Э, Какого цвета б- это была бы... ка- Boldy. Ýulia, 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 aýdaýyn-a, men özüm... Ýo, ýo, A ýo. näme üçin men bilen e, priнимать edemok? Ýo, bolanok-da. Wot seň imini maksady. Dawleniýam Sen, batyrdyň meni, sen dawleniýe tableti. dostlaryň çykgynsyz ýagdaýda seni wurçat edip bilýärmi? Ine görýäňmi? Bilip bilýärmi şu zatlary? Ine şoň Pahyr barlak. soragam düşünmedi düzüwli. Wiki. Это да подруга Микки? Вики, она в Стамбуле живет, мы не дозвонимся. Э, слушай, вообще-то контакты это личное. Он сейчас роется в моих личных вещах. Что моя мать? Он мне, он мне не так сказал. Он сказал, вы сами выберите пять своих друзей. А вы говорите, я... А он сидит этот выбирать. Getmerik men özüm Ýok, tapayyn. siz maňa şony aýdyň, men şoňa aýlap berýän. Özüm aýlaryn men. Ýok, siz aman aýdyň boluň. Meselem, hamana Sweta Malikowa, Mergen woditel, Muhammet Piwes. Muhammet Piwes kto? Marhamat. Black Star? Black Starda Muhammet Muhammet Black Star. Men franşizam bar ta Black Starda. Şu magazin men meňkidi. Soňra men Ene jaň edýär. Da, вот видишь, какие мои друзья. Aha. А, Айгуль. Коричневый. Он сейчас коричневый. А вот если бы его не окрасили в коричневый цвет, какого цвета он был? Зеленый, темный. Правильно, молодец, умница, зеленого цвета. Молодец. Он, они уже проиграли второй мне вопрос. Он выбирает с моих контактов любой этот телефон и заставляет. И получилось, что ты Все попала. уже, все, Не ладно, всё, не спасибо, всё. зеленый. Они с- нет, они сейчас, знаешь, на что Сегодняшний проверяют? день у тебя тоже Они зеленый на что будет. проверяют? Э, э, Как вы, А, как вы Бабек меня Назаровна поддерживают, мои и член друзья? сегодня. Я тебе благодарна, что ты перезвонила. Молодец, умница. Давай, пока. Да, давай. Молодец, молодец. Çapak çalaly. Здесь самая главная задача не в том, что они отгадали или не отгадали, я считаю, а насколько Вот, мои yzyna jaň edýärler, hawa. сотрудники мои ответственны перед тем, э, как бы, чтобы меня не оставить в таком дурацком положении. Waý, da ladno. Jaňlaş atly gepleşigimiziň üçünji sowalyna geçýäs. Beter şumny. Ron to to ton ton to. Şumny adam bar, bir kadrda bolmaýar, bir kellem agyrýar. Boldy. Üçünji sowal. Gül Не надо мне вот так делать, как будто он этот Gül. Gül gowarýaňyzmy? Gül. Ну, я люблю, когда мне дарят цветы, да. Üçünji sowalymyz. Iň gadymy gül haýsy gül hasaplanýar? Папоротник? Ha? Папоротник? Ой, такое лицо делает. Нет. Потому что нет. А если вы знали бы, а, вот так бы было. Нет. Çiçegem dälmi? Нет. Rozamy? Oý näme oý ony ýöne beýdip bir birden aýdyp oturjak. Gülleri sanaber onda. Ýok. Siz jaň etmeli. Gül ugrundan işleşýär. Roza güle jaň ederimka? Roza telefonda barmyka olam? Beýik bolup biler. Güller güller aý güller. Nirde dursuňyz güller? Iň gadymy gül haýsy gül diýdim. Samый Ony древний, häzir да, как на русском? Слушайте, пожалуйста, сами это де, э, деревни, вот, много лет пил. Какой цветок? Mena bara şu jetleşen seninle soňra. Sen paprotnik bolmaly şol. Ki näme diýseň de. Aha. Kim bar ýene? Oý, meňki zadynda. Maýa gelmişim. Maýa himçistka. Maýa himçistka. Maýa himçistka. Maýa krylýanskiýa, Ýok. krylýanskiýa. Ýok. Görýäňmi, gül arassaçylyk şo şol ugurdan jaň edýär-de. Maýa himçistka. Eşik himçistka edýär, ha? Maýa klinski bardyr-a. He, Maýa klins. Klinski, klin, klin, Boldy, başga ýerine jaň. Getir özüm tapyp bereýin. Liçni men özüm tapyp bereýin. Dogrusyny. Men özüm ýüregim duýýar. Сейчас я Аньке позвоню. Kto? Аня diýip biri bar, Jones. Jones? Jones, magazin Jones. Näme diýip ýazdyň? Сейчас. Magazin Jones, Аня. Magazin Jones. Аня Jones сама хозяйка. Аня, Аня kän, operat näçe Аня. Sama хозяйка? Sama хозяйка. Oý, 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 oý. Näme? Аня Жужу. Чё за имя Жужу? Эй, Жужу! Или Аня Жужаева? А, тогда Аня дизайнер, Аня Джонс. Аня Джонс, да? Sama хозяйка diýip ýazgyly. А, Аня, Аня Джонс. Jones bolanda Jones. Это австрийский бренд, это eşik satýan. Ha, brend mi men ony Jonesyň aýallar öýtdüm-de. Ýok, Boldy. Awstriýski brend gymmat etdir-aý oň işi. Normalny. E, ýok, normalny. Siz üçin normalny, biz ýaly kitaýski geýip ýörenler üçin wapşe gymmat ol. Wruşka. E, bular näme boldy? Bularam jogap berenoklarmy? Akbäbek Nazarowna diňe özlerine gerek wagty gerek. Hawa, şeý diýýärler, hawa, hakykat. Özüne gerek bolanda jaň edýär. A bize bolsa öz nomeriňizem bereňzok. Döliň, döliň, döliň. Diňe çerez, çerez barmaly. Ýok, berdim, berdim. Döliň, döliň. Bulary keplemän, gürlemän wizitkalarym berdim. E, bu-da jogap berenok. Başgasyny bilýäs. Rossiýa sama. Men özüm tapaýyn o Näme ýa-da. hemmesi A harpynda? Daway aýraýlyş A harpy. Hawa, aşagrak geç. A, Baýram Kulyç. Dawayte Baýram Kulyçu pozwonim. Özüňiz gürleşiň şu biç bolanda bara. Nu, этот дядька умный. Сейчас. Если он... Не ответит, я не знаю. Iň gadymy gül haýsy gül? Çik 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 Bu jogap berer o. Men boldy bulara. Ýogsa sagada ba edil alynýan wagt şundan gowy wagt ýok. Batyr Lamanow ýöne oň ýüregi agyrdy da birden. Ýüregini agyrdy. Dawleniýesi bar. Batyra jana degme, öz Batyryma jana degme. Direktoryma. Ha direktor. Aha. Iň gadymy gül. Ýa türkmençe de aýtsam bolýar. Sen aýdaý. Na türkmenski. Даже собственный директор не хочет брать трубку. Батыр, смотри, сейчас тебе Мурат Молод задаст один вопрос, быстро только на него ответь. Salam aleýkum Agjan, gowmy ýagdaýlaryň? Aleýkum salam, gowy. Iň gadymy gül haýsy gül? Iň gadymy gül? Hum. Aý men aramaska diýip bilýän. Эй, из-за тебя я третий вопрос проиграю. Мы два вопроса выиграли. Вот ты всегда меня подводишь. Вот я, вот я так и знаю, что в жизни, что на работе, что в шоу-бизнесе. Вот, давай, сейчас положи трубку и Google, ищи Google, быстро. Я же говорю, шоу-бизнес меня потерял. Я не знаю, бизнес приобрел что-то или не приобрел, это я не знаю. Но то, Как, что как шоу-бизнес... бизнес меня потерял? Ну да, к сожалению. К сожалению. Тебя бизнес потерял, меня шоу-бизнес потерял. Жизнь справедлива, жизнь, жизнь жестянка. Men kiçiräk sorag berjek. Nu, bu bu soraglara girenok. Prosto razminka diýlen ýaly-la. Neme, beýniň neme eder ýaly. T harpdan gelýän öýdeçi haýwanyň ady. T harpy ors dilindemi ýa türkmen dilindemi? Türkmençe. Türkmençe? Türkmen dilinde. Tigr. Sen öýde tigrim saklaýaňmy görnenje näme? Winni, Winnim bar. Winni? Hawa. Winni ço eta? Sobaka. Çau çau porody. Aýyrmalyşdan hemmesini. Hemmesini aýyrmaly. Birinem goýmaly däl. Ýaňky öýdeçi haýwany bilmediň-ow, hä? Ýok. Tarakan. Это. Tarakan diýip bar zat ýok-ow. Tarakana ber bileňmi näçe tarakan. Näçe tarakan girýär? Haýwan näme? Öýde-de gezýär dämi? Boldy-da. Ýok. Näme? Tarakan это как wid может быть, просто название всех вот этих ходящих. Getir. Özüm neme gözläp bereýin. Häzir meň tapan adym biler, men bilýän. Adan geçdik, badan geçdik. Bahara Şundan soň özi jaň etdi, başga mesele boýunça. Ýok, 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 men şuny tutdum. Bahar, Bahara, здравствуйте. Здравствуйте, Акбайбек. Как ваши дела? Как дома? Дети? Нормально, нормально. Спасибо. Бахар, я сейчас на передаче такое шоу какое-то смешное. Они мне задают вопросы. Смотри, вопрос. Самый древний цветок. Ты можешь положить трубку, быстренько посмотреть и ответить мне. Хорошо. Давай. Э, понял. Давай, давай, эти ребята тут там надо мной докалываются, давай. 30 Näme 30? 30 sekundyň galdy. Näme üçin 30 sekundyň Häzir bilse galdy? ýene 40 40 bolýar. A Bahar, da da. А Светлана, это лотос считается самым древним? Я им уже ответили лотос, но он сидит и мне вредничает, говорит, нет, не лотос. Ну ладно. Есть еще нефролепис, но он как комнатный. Ну еще американцы нашли этот, как его, эм, древний цветок. Какой? В раскопках. Как? В раскопках? Да, нашли. Называется Мон... Монт Сечия Видали. Şeýlemi? А? Говорит, да. Спасибо, Бахара. Точно да? Говорит, да. В Испании он раньше этот. Но он такое печальное лицо делает, я даже не знаю. Aý näme gutsaň näme? А! Бахара, спасибо, мы выиграли. Спасибо большое. Да, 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 спасибо, ага. Ra ta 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 Toçno şumy? ta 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 ta. Hawa, indi mähriban bize tomaşa edýän tomaşaçylar, Akbäbek Nazarowna, ýagny biznes hanum biziň üçünji sowalymyzyň jogabyny bildi. 40 sekunt galdy. 40 sekunt galdy. Indi Indi sowal galdy. indi iki sanjak sowal galdy. Iki sanjak galdy, hawa. Sag bol. Daway. Dünýäde iň baý adam kim? Jeff. A, Bill Gates geçmegi mümkin, hawa. Bill Gatesdir. Umuman indi Bill Gates Hawa. okap ýören döwründe mugallymlaryna şeý diýýär. Men palan ýaşymda milliarder bolaryn diýýär. Haýsy ýaşynda milliarder bolaryn diýýär şo. I şo ýaşynda-da milliarder bolýar. 21 zat ýaşynda. Jaň eder baýlara jaň ederler näme? Daway, bogatyý diýip ýazyp göreýin. Нет, нет, я так не пишу. Не богатым надо, а тем, кто хочет быть богатым. А, ах так. Я знаю, кому я позвоню. Так, Мурат. Molla? Ýok, Подожди, а как я его назвал? Я же не знаю. У меня смотри, сколько Мурадов. А как, а как я узнаю, какой? Там я есть? Тебя нет, у меня твоего телефона нету. Так, подожди. Мурат спецотдел, отдел, зал, Арзу. Adamçylyk diýlen zat ilkinji oçur gerek zat-da. Подожди, а, ботулизм, Akbäbek Nazarowyň ýörite kontaktynda diýýänem ýörite adamyň ady bar. A я не знаю, как я его назвала. Я с ним в Инстаграме разговаривала. Вот он бы 100% сказал бы. Red Store? Подожди. Ýene myşsaň neme razmenka etdirjekmi? Aý, ты неправильно. Her tarakanyň bar, öz ady bar. Он, это общее понятие tarakan. Тоже мне. Tuzarsyň-da. Смотри, смотри. Aha. Öldi telefon. Ýa pul gutarandyr. Ты думаешь? Akbäbek Nazarowyň telefonyna pul gutarsa näme? Это анекдот века будет. Алло. Давид, здравствуйте. Здравствуйте, Андрей Назаров. Как дела ваши? Спасибо, хорошо. Наверное, удивляетесь, что я звоню. Это сейчас эти ребята... Нет, почему? Да. Смотри, у меня времени нет просто. Смотри, если эти ребята докалываются до меня, они снимают одну передачу, там пять вопросов. Один из вопросов, в каком году, во сколько лет э, Билл Гейтс стал миллионером? Сможешь сказать? Быстро только. О, Господи, нет, это точно не по моей части. Есть у вас еще, есть у вас еще вариант? Вариантов нету. Ты в Google забей и перезвони. Давай, быстро только. У меня секунды, давай, давай. Проиграли, да? 20 sekund осталось. Häzir bir iýne jaň edip bilse, onda bagtyňdan. Да? Так, что Билл Гейтса же легко узнать? Легкий вопрос. Я помню, что он в молодом состоянии. Şo diýende ýeňiljek soraly. Imенно özüň şolam bir biznesmen. Ну, цветок я уже забыла, как называется. Как называется цветок? Это? Э, ну я, я çykaram Mon burada burada burada. Awa şo. Awa. Iň kyn soragym şolupdy-da. O, Dawid jaň edýär. Да, Давид? 31 год он стал миллиардером. Миллионером точно не знаю. Нет такой информации. А, спасибо. Сразу стал миллиардером. Вот так. Eşitdiňmi? Миллиардером стал. Он, он нас попутал, значит, очко в нашу пользу. Спасибо, Давид. Ýöne men kabul edýän, 30 ýaşynda millioner bolýar, 31 ýaşynda ýa milliarder bolýar. 30 лет он сказал, что станет миллиардером, и в 31 он стал. Спасибо тебе, Давид. Извини, пожалуйста. Просто так не звони другой. Попадешь в YouTube. Попадешь в YouTube. Давай, пока. Aa, men Daway, esasy sorag men soragyň jogabyny siz aýtmasaňyz oň özi jogabyny aýtdy. Düşündiňmi? Ol men size diýdim, mugallymlaryna men näçe ýaşymda millioner bolaryn diýýär. Ol mugallymlaryna diýýär, aýaň diýdi, 30 ýaşymda men millioner bolaryn diýip aýtýar. Olam 31 ýaşynda ýa milliarder bolýar. A 30 ýaşynda millioner bolýar ol. Iň soňky, aňsatja, dünýäde iň köp ullanylýan söz. Okey. Malades. Görýäňmi? Bu gerek däl taşlandan soramak. Ýok, näme üçin? Şuna lişni, şuna lişni men saňa aýdaýyn. Lişni, şofýoryňyzam bilýär. Mergen jaň edeýinmi? Jaň et. Şofýoryňyzam bilýär şony. Aljyrarmy pahyr? Mergen. Mergen. Alo. Mergen, eşidýäňmi meni? Seret, seret. Dünýäde iň köp ulanylýan. Maňa sorag berip otyr şu wagtlar Murat, Murat molla. Dünýäde iň köp gullanýan söz näme? Gullanylýan, ulanylýan. Ullanylýan söz nähili söz? Nämeden? Dünýäde köp, dünýäde iň köp ulanylýan söz haýsy söz? Dünýäde iň köp ullanylýan söz haýsy söz? Türkmen dilindemi ýa hemme dilde? Ýa hemme dillerde bar. Hemme dilde, hemme dilde. Men bilýän, maňa men bilýän ýöne maňa aýtdyrdanoklar. Mergen diýen şu şoförem bilýär şony diýýär. 38, 39, 40, 41. Aljyratma adamy. Hä? Men bilýän sözler dagy. Men Sag bol. Näme diýdiň, näme diýdiň? Men diýen. Men Ni za ço. Ýok, ýok, boldy. Indi 20 sekundyň galdy. Tak, Süleýmana jaň edeyim. Ýönekeýje soragda. Arasynda kyn soragam bolýar. Süleýman, здравствуйте. Здравствуйте, дорогая. Как дела? Нормально. Здесь, э, здесь Мурат Молла хочет до меня доколоться, видео снимает. И, значит, последний вопрос. На все четыре мы ответили в срок. Самое, попу- самое большое слово, э, популярное слово в мире, больше всего используемое мир, в мире слово, какое? Слово окей. Правильно, молодец, умница. Я его тоже знала, но мне не разрешается как бы отвечать. Спасибо тебе большое. Amerikany açan Давай. ýaly. Да-да-да-да-да, да-да-да-да-да. Amerikany açan ýaly. Всё равно. Ýöne всё равно, da. Да, я не сделала 20 Şoförüňiz звонков. bilmedi. Şeýlelikde Что мне теперь шофера брать с высшим образованием, что ли? Ne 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 sen normalno. Esas gowy tursa bolýar. E, Mähriban bize tomaşa eden tomaşaçylar ýörite Alo dedi, alo dedi. Водитель, водитель пишет. Pahyr. Mergen. Alo etdik o çagany. Oýnatdyk etdiň çagany. Alo sen men şonda da Google-a maňa dogrusyny aýtmandyr. Alo sen Ýöne görýäňmi starается. Старается, вот, вот Вот. именно. И поэтому я его люблю. Это самый такой давно преданный мой водитель. Лучший водитель. Молодец, Mergen. Молодец, да, Мерген. Преданный. Мой тоже преданный друг есть, Mergen называется. Да? Mergen. У меня нет Umuman, друга, не mähriban bize tomaşa edýän tomaşaçylar, ýagny Jaňlaş atly gepleşimiziň, ýagny bäş sowalynam Akbäbek Nazarowna berdik. Elbetde, onuň dostlary hakykatdanam alyp çykdylar. Köpüsi naizustam alyp çykdy, köpüsi köpüsi pikirlendiler, köpüsi Google-a da bilýäňmi hiç hili ynanmadylar. Bize tomaşa edýän tomaşaçylar, Akbäbek Nazarowna ilki bilen size sag bolsun aýdýas. Şu meň çakylygymy kabul edip gatnaşanlygyňyz üçin. Это men bergin berdim. Şonuň üçin berdim. A, şeýlemi? A, sag boluň. Men saňa bergim ýok uje. Öňem ýok-da. Ýöne umuman Я özüňiz- посчитала для A, себя, a, что я должна a. тебе. Spasibo вам ogromное, большое. I bilýäňmi, ýene-de näme öz alyp barýan işiňizde näme razwiwaniýe diýilýärmi? Развитие. Развитие, расцветание. Umuman arzuw edýän şo zatlaryň hemmesini. Bir fabrik gurýan, şonda çakyrýan aktrisasyny. Şou откроют на мебельной фабрике. Ço tam fabrika ço budit? Ну, это коммерческая тайна, но уже э, начали строить. А, я любуюсь. Я не знаю, это вы хотите снимать, это не хотите, но одна есть ис- э, история хорошая. Можешь записывать. Можешь записывать, а потом если что, это, записываете сейчас? Да. Я родилась в маленьком поселке э, нефтяников. Это под Небедагом называлось Вышка. И там соседи все русские. Русские и только две туркменские семьи. Этот, э, и моя бабушка meni ýaňky Akbäbek diýip at dakýar. Indi orslarda Akbäbek diýip bilen aklar. Теперь у нее они спрашивают. э, Теперь ее они называют э, ýaňky, э, русским именем. Вера, diýýär, как зовут твою внучку, diýýär. Вот это я Akbäbek, как, как, как? Akbäbek, diýýär, как, как, как? Aýdylan Akbäbek. Потом говорит, «Э, скажи, говорит, другое имя. Они говорят, bi говорит, meň balym, bi meň şekerim. Они говорят, а как? Balym şekerim, это что такое diýýär. O-da diýýär, ну это мой сахар, это мед. И я до шести лет была сахар медом. Вы представляете? Вы представляете? Шесть лет я была сахар медом. Назвали? Возвращаемся. Все мои соседи, слушайте дальше, все мои соседи меня называли сахар медом. Иду в первый класс. Haçan salýonyna geçdiňiz ondan? Idu w первый klass. Akbäbek özüm-de diýip bilemok. Özüňiz diýip bileňok. Hiç kim diýip bilenoklar. Sahar mödüm bolasym gelenok. Прихожу в первый класс и говорю, «Э, ладно, назову себя Аней. До 10 класса я была Аней. Да. Baý Да, bu. Аня- Анна была. Ýörite at, öz at katalog bar eken-ä. Ondan Ondan, ondan gel, e, gelýän Aşgabada, uniwer, поступаю в университет. Какая из меня Аня, да? Какая вот, где Аня, как два полюса земли. Я говорю, ýok, я буду называть себя öz hakyky adymy. Aýdyp bilse aýtsynlar, aýdyp bilmese aýtman geçsinler. Ha. Bildirýän ýeri ýok. Öz Ilki ýöne özüň öwrenmeli öz adyňy. Замучилась. Теперь я сама не могу. Aýnaň öňüne baryp, Akbäbek. Akbäbek. Я же на русском разговариваю. Akbäbek, Akbäbek. Akbäbek-de diplom. K diploma. Akbäbek, Akbäbek. Потом думаю, да плевать я хотела на вас всех вместе взятых. Хотите запоминать, запоминайте. Не хотите, мне вообще это не интересно. Таким образом я стала Акбабек. И теперь, если кто-то в городе говорит Акбабек, я знаю, что это про меня. Так что вы тоже можете знать. Если слово Акбабек, потому что такого имени нету. Да. Нет, Ова Ерлердебаева. Akbäbek diýseler onda sizde, Akbabek diýseler siz. Вот men za этого Akbabek Nazarowna diýenim. Şoň üçin-de. A siz bolsa Akbäbek indi ýaňy öwrenipdir-de Akbäbek diýmäni. Şoň üçin indi şo zady köpräk tutdurjak bolýar. Akbäbek. Akbäbek. Akbäbek Nazarowna. Hakyky ýomut at. Kstati, хорошее имя, согласись, Akbäbek. Akbäbek, вот. Apbakça özüňizem ak-da, görýäňmi, apbakça bolansoň. Не, ну хорошо звучит, согласитесь. Это просто из-за того, что я его уродовала столько лет, да, этот ort garyp da. Akbäbek. Akbäbek krasiwy imя. Akbäbek. Wapşe gowy. Все, спасибо большое. Janyň sag bolsun. Мне очень приятно было провести с вами время. Было очень весело, посмеялись. Если даже этой передачи не будет, но мы получили истинное удовольствие от общения. Spasibo вам. Indi mähriban bize tomaşa edýän tomaşaçylar, gepleşigi gördüňiz. Şundan soň men Akbäbek gelnejemiziň adyny, ýagny men öz kontaktyma näme diýip bellemeli? Ol eýýäm siziň öz wersiýaňyz, aşagynda kommentariýada öz wersiýaňyzy ýazyp bilýäňiz. A kimiň köp şol ada köp laýk alsa, şol at köpräk tutulsa, menem şol ady öz kontaktyma belläp goýan. Akbabek ili Akbäbek ili Saharmýod ili Salýonnyý Ogurec. Spasiba, spasiba. Da. Oý.